Pygambarymyzyň mübärek zamanynda dünýä gelen bir beýik alym bar, Hazreti Mutarryf diýýärler. Pygambarymyz dünýeden geçende ýedi-sekiz ýaşyndaky oglanmyş. Hazreti Mutarryf beýik alym, öwlüýä adamlaň biri. Hezreti Alydan kän hadys rowaýat eden alym adam. Hazreti Mutarryf ol bir derman söz aýdypdyr. Hazreti Mutarryf aýdypdyr, Salahul kalbi bi salahil amel we salahul amel bi sihhatin niýýeh. Bular gursaklary ylymly bolansoň we nurly bolansoň, päk ýürekden çykan kepleri bolansoň, bulary altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüňler. Adamyň ýüreginiň dogrulygy amalynyň dogrulygy biledir diýipdir. Bir adam ýüregimi dogrulajak diýse, amalyny dogrulamaly bolar. Amal dogry bolmany meň ýüregim dogrulyk bolmaýan zat. Ýüregiňi dogrulajak bolsaň amalyňy dogrula. Munday deýin diýipdir, amalyňy-da dogrulajak bolsaň niýetiň dogry bolmaly diýipdir. Biri-birini wesilleň. Kalby salymlamak musulmanyň wezipesi. Kalbyň salym etjek bolsaň, Amalyňy dogrula, amalyňy-da dogrulajak bolsaň, niýetiň salym bolsun diýipdir. Eý jemagatlar! Fykhy Hanafide bir gowy mysal bar şuňa. Ulamalar aýdýanmyş, şu mahal bir dehret-de dehret kyljak bolsaň, kiçijik bir oglan ýa gyz oglan ýa erkek oglana aýdylýar, gel bärik gözläp dur, men dehret kylaýyn, dehreti öwren diýilýär-da. Gadym beýik ulamalar näme diýýänmişdik? Şu oglan-uşaga niýeti-de öwrediň diýýänmişdik. Niýet diýýän näme? Niýet diýdigi bir iş etjek bolaňda ýüregiňden aýlaýan, ýüregiňe çaýkaýan zada niýet diýilýär. Bir iş etjek bolýaň, namaz, dähret, sadaka, birine ýagşylyk, ýa şu märekä şu mahal geljek, ýa gurbanlyk damak çaljak, ýa haja gitjek, ýa araza tutjak, şo iş etmäkäň, içiňden bir aýlanýan bir zat bar, şol işi etjek bolaňda, şo içiňden aýlanýan zada niýet diýip aýdylýar. Şol ýürekde aýlanýan azm, ýürekde aýlanýan irada, Ýürekden aýlanýan bir pikir bar, şoňa niýet diýilýär. Onuň üçin fykh Hanafida, Abu Hanifäň mezhebinde gurbanlyk damak çalnanda hamana ýedi nefer bir maly bir diýe ýa bir sygyr ýa bir gämiş şerik-da ýedi nefer. Altysy bir musulman, altysy musulman adam, emme biri hamany kafirmiş. Aý men gurbanlyga, gurbanlyga men bu zatlary bilmeýän. Ýöne aý meň-de oglan-uşagym öýümde bir mukdar et bolsun, myhman da gelse, men-de size şerik boljak diýse, Ebu Hanifäň mezhebinde çon şo şerikleň biriniň niýeti, içinden aýlanýan pikiri, Allaň razyçylygy, ýagny gurbanlyk däl, ondan çürim şony şerik etmeli däl diýýär. Eger şony şerik edilasa, malyň-da damagyny çalnasa, ol altysynyň-da gurbanlygy hiç bolýar, gaýta çalmaly diýip aýdýar. Niýet diýilýän gürrüň şi. Bir mukaddama, derman mukaddamalardyr, Şuňky aýdylyljak derman Resulullah janyň zamanynda bolan wakyaga. Gadyryn bilmeli ylym gürrüňlerdir bula. Bilim, Alla we Allaň dinini tanymak ýolunda musulmançylykda derman gürrüňlerdir. Şon biriniň niýetinde gurbanlyk ýok bolansoň, aý meňde öýümde etjaz bolsun oglan şonuň arasynda, ýogsa men gurbanlyga bilemak diýse, Ine şi niýeti içinden aýlanýan pikri gowy däl bolansoň beýlekä-de zerer berýär. Ine şuňa niýet diýilýär. Onda yhlas diýip nämä aýdylýar? Niýet-ä indi belli boldy bir mysalyň galybynda, bir mysalyň içinde. Yhlas näme onda? Biri namaz okyýa, hamana ýaňy ýassy namaz dört rekat parz diýip niýet edýäň-de, pikiriňe, ýüregiňe aýlaýaň. O bula niýet. Onda yhlas näme? Yhlas nämedigini bir mübärek habardan Resulullah aleýhissalamdan rowaýat bolupdyr, şony hyzmatyňyza ýetireýin. Yhlas nämedigini aýdyp berýär. Men teberrük bir gürrüňleri bolansoň, men arapçasyny-da okaýaýyn, beter owadan mübärek kelemeler. Sa'altul Hasan anil ihlas ma huwa? Kale radiyallahu anh, Sa'altu Huzeyfe anil ihlas ma huwa? Kale radiyallahu anh, Sa'altun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil ihlas ma huwa? Kale sallallahu aleyhi ve sellem, Sa'altu Cibril Anil ihlas ma huwa? Kale seeltu Rabbel izzet tebarek ve teala anil ihlas ma huwa? Fekale azze şe'nuhu ve celle sultanuh El ihlas sirrun min sirri istewda'tuhu kalbe men ahbebtuhu fi ibadi. Keza fi tahrici ahadisi İhya Ulumiddin. Ulamalaň biri ustadyndan sorapdyr Ebu Hanifäň zamanynda. Eý ustadym Imam Hasan diýipdir. Yhlas näme bolýar diýipdir. Oňam ol Imam Hasan aýdypdyr, Eý diýipdir, men muny pygambaryň sahabasy Huzeýfadan sorapdym. Yhlas näme bolýar diýip. Şonda Huzeýfe aýtdy, E, men yhlasy pygamberden soradym diýip. Bir gün pygamberimizden soradym, Ýa Resulallah, yhlas näme bolýar? diýdim. Şonda pygamberimiz aýtdy, Hä, yhlasy men Jibrilden soradym yhlasyň nämedigini. Şonda Jibril-de jogap berdi, Hä, yhlasy men Allahdan soradym nämedigini diýip. Ine şi tertip gitdi. Men ýöne wagtyňyzy almaýyn diýip bir teberrik Ymam Agzamyň zamanyndan ugradym. Ýogsa Ymam Agzamdan 300 ýyl soňrama şi gaýdypdyr şägirt be şägirt, şägirt be şägirt, şägirt be şägirt. Mahul bärik hamana bir sofy pirinden soraýa ýa bir şägirt ustadyndan soraýa, Ustatjan yhlas näme diýip. Om ustada aýdypdyr, E, men bu soragy ustadymdan sorapdym. Ustadym-da ustadyndan sorapdyr. Ol-da ustadyndan sorapdyr. Tä gelipdir Ymam Hasana. Ymam Hasan Basry-da Hazreti Huzeýfeden sorapdyr, şägirdi bolansoň. Hazreti Huzeýfe-de aýdypdyr, E, men men Resulullahdan sorapdym, yhlas näme diýip. Resulullah aleýhissalamdan soramda, Resulullah aleýhissalam-da aýtdy, Hä, men yhlas nämedigini Jibrilden soramda, Jibril aýtdy, Men-de Allahdan soradym yhlasyň nämedigini. Allah Tagala aýtdy, Yhlas diýilýän zat Allah bilen her bendäň arasyndan geçýän bir syr, gowy gören bendelemiň gursagynda goýdum, Ony hiç kimiň habary-da ýok, hiç kime-de düşündirip bolmaýar, ony fakat Allah bilen bendäň ýüreginden geçýän gürrüň diýipdir. Miýany aşyk u maşuk remzist, kiramen katibin ra hem haber nist. Miýany aşyk u maşuk remzist, kiramen katibin ra hem haber nist. Allaň yşkynda, Allaň mähebbetinde käde Hudaý üçin her kimiň ýüreginden bir zat çogýa, Alla bilen öz arasynda bir gürrüňler geçýä, gursagynyň eteginden perişdeleň habary bolman galýa diýipdir. Yhlas diýýärler şoňa. Hamana namazda hemmämiz niýet edýäs-de, niýetimiz ýüregimizden aýlaýas, ýassy namaz okyjak diýip, ine bilan niýet boldy. Emma yhlas her kimiňki parh etýär-de, Allah bilen öz arasynda ýüreginden geçýän nähetde yhlasy bar, o parh etýär-de. Ol her kim özi bilen Ýaradan Eýesiniň arasynda bolýar-da. Ine muň adyna-da yhlas diýýärler. Bir adam sadaka berýär, niýetinde. Hamana bir döwregindäki adamlary hoş etmek, bir dostlaryny çagyrýar. Emma Allaha yhlasy nähatda? O o o bir bendeden parh etýär. O-da o bir bendeden parh etýär. Şoňa yhlas diýilýär. Ony hiç kime hökmetip bolmaýar-da. Pakat bir mukdar hökmetip bolýar-ha, palanyň yhlasy kän, palanyň yhlasy az. O-da şo daşyna çykýan amalyna görä hökmedilýär. O-da daşyna çykýan amalyna görä, daşyna çykýan, ýüzüne çykýan nuruna görä, el-aýagyna çykýan nuruna görä.